Yazın güllerine günmögün giyceleri kıskılıp barayan giycelerde Allah-u Zülcelal'ın mukaddes kelamının manalarını ve içinden almalı alım nasihatları eşitersip mübarek celisaya şirket etipsiniz. Büyük Allah kabul edip de padaşını cennette oturmak hemmenize içerleriniz bilin ve tamam sözümü eşitiyerlere Allah nasip etsin. Mübarek Yasin Şerif'in mübarek ahirki ayetleri. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْ نَشَاءُ لَطَمَسْنَا عَلَى أَعْيُنِهِمْ فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَأَنَّى يُبْصِرُونَ. Mübarek 66. ayet. Allah-u Zülcelal diyor, eğer men Huday istesem, irade etsem, şol kafirleri duran yerinden gözlerini körlük urarın, görüp duran gözleri görmezler, yolu oğracak bolarlar, necire görsünler yolları. وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَى مَكَانَتِهِمْ فَمَا اسْتَطَاعُوا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ. Onun makamrak kudret. Eğer men Huday istesem şoları mesh ederin, duran suratlarını ütgöderin, duran yerlerini feleç olup, öde gidip bilmerler, iyide de gidip bilmezler diye. وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ أَفَلَا يَعْقِلُونَ. Allah-u Zülcelal diyor, men Huday her kime ömür versem, qarrıydığı yaradılışını ecizlep başlar diye. O cavan kuvan moğul görkünü görücün yüzü mihmandır diye mahtun oluysan. Görkün yüzü mihmandır. Adam qarrıydığı için qarrılık yaşı geçenden sonra gün oğlun yalı çağı yalı olup göz kulak ennam canı el ayağı ecizlep oğrar. وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ أَفَلَا يَعْقِلُونَ. Akıllanmayarlar mı? Fikirlenmeyarlar mı? İnsanın anırsı versi ecizlikdigi. Oğlun vakti eciz, qarrılık da eciz. İkisinin arasında bir cevallık bağda. İnşallah işte görürün edersin. 69. mübarek ayet. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ. Huday Teala diyor, Muhammed Peygamber'e men qoşğı öğredemek deyiptir. Ona şahirlik de gelşenak, ol Peygamber deyiptir. Okuyan Kur'an ve Allah'ın kelami hak bilen batılı açıp beriyan. لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ. Haklıhu şu adamı hesaplıca gider yani. Kıyamadın fikreder yani. Ve bu zatlar innemese de ona azap vacip olur yani. Huday Teala aydiyer. اَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا خَلَقْنَا لَهُمْ مِمَّا عَمِلَتْ اَيْدِينَا أَنْعَامًا فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ. İnsanlar görmeyerler mi? Men öz yaradan zadımdan, heyvallardan, sığırlar, diyeler, atlar, eşekler, fiiller, adamdan güycüken ne olsa adamın ihtiyarına koydum. Şon eyesi olup, üstüne minip, onu satıp, وَلَهُمْ فِيهَا وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ. Halis şolun ihtiyarına koydum deyiptir şu heyvallar. İyerlerdim, minyerlerdim. İçyerlerdim süydünden ve dersinden ve tamam tüyünden yüngünden hayırlan yerler. Efela yeşkurun. Adam şükretmeliler mi deyiptir. Allah'a teşekkür edip Allah'ın nimetini yiyip ibadete girmeliler mi? وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنْصَرُونَ لَا يَسْتَطِيعُونَ نَصْرَهُمْ وَهُمْ لَهُمْ جُنْدٌ مُحْضَرُونَ. Teşekkür etmek dursun Allah'a. Bunlar botlon evine yıkılışıp Hudaydan başka Hudaylar tutunurlar. Allah-u Zülcelal'dan başka Hudaylar tutunup şuna sokunurlar. Bir de şöyle kömek verir deyip Huday Teala ayetiye la yestati'una nasrahum. Bunlar necire kömek versinler şılara. Kömek verip bileceklerimi öz ellerinin becerin daşları, ağaçları. Ve hum lehum cundun muhdarun. Kıyamatta şu botları cehenneme sürülenini, şu botu ibadet ederler, üyüşüp bilecek, koşun edip cehenneme sürüler deyiptir. فَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ. Ey Muhammed Peygamber, kafirlan aydiyan kefsen narahat etmesin. Men Huday olun içindeki zatları ve daşına çıkarayan zatları bilyendirin. 77. ayadan meylek Huday Teala bir vakıya, bir hikaye, bir kıssa olup dur. Önce kıskaca ayden biter, kıskaca vurun.
Bir neçe kafirler Mekke-i Mukerreme'de bir çürük sünk alıp eline alıp eli bilen şonu hıfırdadıp, dargadıp, şonu tozon ýaly edip, kum ýaly edip Peýgamberin huzuruny gelipdirler. Ey Muhammed diýipdirler aleyhissalatu vesselam. Şinäjile kıyamatda dirilmeli, sen näme diýäň diýipdirler. Çürük sünk getirip eli bilen hıfırdadıp, ohum şinäjile dirilmeli boljak zatmış diýipdirler. Allah Taala şonu aýat indiripdir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. İnsanı ördipdir. Özi ýa-ni birjek gatyra suwdan yaradyldy. Inni gelip Hudaý bilen dawa etjek bolýar dipdir. Awelem yaral insanu anna halaqnahu min nutfatin. Özi bir porsu bir gatyra suwdan dünýäge geldi. فإذا هو خصيم مبين من دعوات çıkıp ortaya çıktı diptir. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. Hudaý Taala aýdýar: "Wa daraba lana meselin bize meselli getirýär" diýipdir, çüýrüksün ki elini alyp diýipdir. Hani şunu kim diýerelçik diýip aýtýar diýipdir. Çüýrüksün taşy diýip aýtýar diýipdir. "Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra." Ey Peýgamber şolara aýt, şu çüýrüksün ki ozal yaradan Hudaý gaýta da diýerelder diýip aýt diýipdir. "Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra." Seni meni yaradan, o çüýrüksün ki ozal yaradan Allah gaýta da yaradar diýipdir. Hemme mahluk we hemme zady bilýän Allah'dır diýipdir. Allazi ja'ala lakum mineş-şeceril ahdari naran fe iza antum minhu tuqidun. Gök agaçdan ot çıkarmaýaňyzmy? Allah şonu çıkarýar diýipdir. Allazi ja'ala lakum mineş-şeceril ahdari. Gök görüp duran, içinden suw çykyp duran agaçdan ot ýakmaýaňyzmy diýipdir. Araplyň ýurdunda kän bolmaly maraq diýe, afar diýe iki däne agaç suwlýar özü. Bir barmakdan uzyrrak şoň şakasından kesip şu iki agaç bir-birine kakanda ot çakýardy. Hudaý Taala aýdýar, şonu yaradan Allah insan horlanyp ot tapman wagtynda, köz tapmadyk wagtynda ot ýakjak bolsa, çakjak bolup ot çakjak bolsa, maraq diye, afar diye suwly agaç şoň bir-birine süküşdirende ot çykarýan Hudaý dälmi diýipdir. Allazi ja'ala lakum mineş-şeceril ahdari. Gök agaçdan, suwly agaçdan Hudaý ot çykaryp bermeýärmi size diýipdir. Allah şonu şeýle yaratmadymy diýipdir. Allah Taala biz insanlara gözümüzün alyndaky kudretlerininden aýdýarda. Aweleyse'llezî halaqas-semâvâti vel-arda. Ohum ýene Allah Azze Celal aýdýar. Ey kiçik adam diýipdir. Etin qanyň sünküni üşürsen birlegen gum bolýas biz. Etin sünkün qanyň şodurşymyz üşürsek bolsak ýeriň güşesinde bir jellegen gum bolýas. Allah Taala aýdýar: "Aweleyse'llezî halaqas-semâvâti vel-arda." Yeri we göňleri yaradan Hudaýa qyn boljakmy diýipdir. Asmany özde, ýyldyzlary özde, yeri özde, dağı özde, düzü özde. Bela ve huvel hallaqul alim. İmanımız var. Allah yaratýan bilimli beýik Allah'dır. İnnemâ emruhu izâ arâde şey'en en yekûle lehu kun feyekun. Allah Zülcelal bir zat bolluysa bolly kun nuna yetmäkä o zatlar dünýä gelmelidir. Kun bolluydy bolmalydyr. Fesubhanellezî biyedihi melekûtu kulli şeyin ve ileyhi turcaun. Allah paktır. Hemme zadyň eýeligi şonuň eline we hemmäňiz öwrilip barjakdyrsyňyz we hemmämiz Allah Zülcelala yawma yaqumun nasu li rabbil alamin qabrdan turup hemmämiz Allah'ın huzuruna gaşyn, mahşer meýdanyna gaşyn oğrajakdyrys. Amenna Allah'a, Allah'ın kelamına ve Allah'dan gelen zada imanımız kamildir. İne qisqa manasyny Türkmen dilinde eşitdiňiz mübarek Yasin Şerif'in ahirki ayetlerini. Allah Zülcelal özünün kudretinden aýtdy ki bir wagt adama Hudaý afet indirse, gözü gafylsa adamın elinden zat gelmer.
Ya Hudaý Taala bir adam ýüzüňden men ütgüdip heýwan suratyna geçireýin diýse de insan donk galar elinden zat gelmez diýdi. We heýwanlar barada ihtiýaryna durup damagyny çalyp ýypdy ya üstüne minipdi, haýyrlanypdy o zatlardan aýtdy. We kıyamet boljagyndan aýtdy. Yer göğüň yaradylşyndan aýtdy. We insana da aýtdy, insanyň bilýän zady. Ve men nuammirhu nunakkisu fil halq. Ey ýaşaglar. Hudaý Taala aýdýar. Ve men nuammirhu nunakkisu fil halq. Her kime ömür versem yaradylşyny ejizläp başlar diýipdir. Biz jawan oglanlar insan jawallykda iki ejizligiň arasyndadyr. Oglan wagtymyzda ejizdir. Ey ýaş oglanlar. Ey sözümüzi, sesimizi eşitýän jawan oglanlar. Ey o barada gezip gören karmend, karger, ey mollajan, ey Tehran'da, Maşat'ta, her yurtlarda işlep zept bolupdy biziň sesimizi eşitjek oglanlar. Biz jawan wagtymyzda ya qarrylygy yetmäni ahirete gaşyn geçecekdir. Yoksa da ömrümüz uzak da bolsa Allah ömrümüz uzak etsin, qarrylyk öwümizde ba. Jawanlyk bizde uzak durmaýarda. Wa men nuammiruhu nunakkisu fil halq. Allah Taala'n koyan ýoly bernamasy şu. Ýaşyň ulullygy içe ejizlersiň diye. Eýni oglan wagtyndaky ýaly soňram adam dünýä gelende diýişi barmy? Diýişi ýok. Qarrydygyňça diýişiň de gaçýarda. Qarrydygyňça diýişiň de gaçyp gitýärdi. Göz gulagyňdy ejizleýär. El ayakda ejizleýär. İnsan görünüp duran ýagdaýydyr. Bir dawasyz görürüň. Muňa pagat adajyk pikir etmeli. Mahtumul İşan aýdýar, "Guba jawan, guwanmagul görküňe, gojalar sen, görküň ýüze mihmandyr." Guba jawan, guwanmagul görküňe, ey jawan gelin, gyz, erkoglan, owdullygyňa guwanma, dayanma. Gojalar sen, görküň ýüze mihmandyr. İşte içkin qarrýarsyň, ýüzüň owdullygy sana mihmandyr diýipdir. Saçyň agarar, ýüzüň mürşer, maňryň, ýaňaň, köllü göwren ejizläp ograr. Owdullikdan kaçar, saflykdan kaçar. 70 ýaşyndaky adamyň suraty 40 ýaşynda näjiredi, 30 ýaşynda näjiredi, 20 ýaşynda näjiredi. Onun manasy näme? Bu belli bir zat ki hemmemiz bilýäs. Ya adam qarryman dünýeden geçýär, ya da qarryjak da. 5 mana ýazyp koydum. Yaş oglanlar dinleň. Yaşlyk bize fursatlygyda. Dislapky manasy indi biz qarryjak da işte. Allah ömür verse şudur şuna jawanlyk gudratyň, el ayak gudratyň, göz gulak we dil gudratyň uzak durmaýar. Amanat elden gitýärdi. Çinançı insanın malı mülkü amanat, insanın ilmi amanat, insanın gövresi de amanat da. Manası ne muhim? Biri jawarlygyň günäň izini geçirme. Ey jawarlykdyr da adam ýalňyşar da, dogry kepdir. Özüň aýdyp ötiň, jawarlykda adam ýalňyşar dip. Ýalňyşmak bir görürüň, ömrüň günäň izini geçirmek başga bir görürüň. Ay jawarlykdyr da adam ýalňyşar, dogry diýen. Peýgamberlerden başga ýalňyşmaýjak boljakmy? Emma adam ömrüň günäň izini geçirmer ki. Yaşiyille ötön yille niçaha toylarda aýtdyk. Şehefte elhamdülillah jergelanna nohur dogollaň da arasyndadyk. O ýanky gejelerde derya taraplarda, aşak tarapdadyk. Kän yerlerde Allah ýadynda sallymdan aýdýas. 10 ýyllap ömrün geçirip işläp öti bir neçe milyon eline pul gelipdir, ýygnanjasyny fakat aşöýüne harjetdi. Hakyllydır be. Neçe ýyllap bir gül ýanak jawan oglan, ay heleyim oglan şoğum begendirjek. Ya meselen qaynanam ya inatam begensinip 2 milyon menen bitjek servis näme dip 20 milyon harç bolmaly. 20 milyon menen bitjek jaý näme dip 200 milyon harç bolmaly. 10 ýyl berde ya Tahranda ya Maşatda ya başga ýerde işläp işlenjesini de şoňa harjetip ötdi. 20 ýaşdan 30 ýaşa var ya. Lep jawarlygyň mäkan wagty işlesin,
malını israf etmesin, hakıl bilen harcetsin. Ömrünü bektirip geçirmesin. Mahtumul İşan näme diye? Inni ayak bassın 30 öýüne göz ýaşy seçiler, çağdırıp çağırlar. Inni ayak bassın 30 öýüne Mahtumul İşan Allah cayn cennet etsin. Şunu düzenini 30 ýaşyndamışdy. Bizden 5-6 ýaş kiçmişdik. Onu da özüne näme diye? Inni ayak bassın 30 öýüne. Inni ulukon adam boldun. 30 ýaşa bardın diýipdir. Göz ýaşy seçiler, çağdırıp çağırlar. Seher wagtyny gözüňden ýaşakdyr. Allah Taalaň ışkyna. Jaýyň ýidini geçsin, halal ırsgalyň ýidini geçsin. Allah Taala hemmeňize nurly bereketli jaý ırsgal nesip etsin. Emma ömrüni jowanlygyny pakat tekkare bolup bir işin ýidini geçirmesin. Hakly edip pikir etsin. Ömür mekan mana gurrun. Allah aýdywati: "Ve men nu'ammirhu nunakkisu fil halq." Qarrib ulullugyňça qarrib barýan diye. Ulullugyňça kudretin elden gidip barýar. Ay men 40 ýaşdan soň 50 ýaşdan soň okaryn diýseňde, awwala oňa galjagymyz belli de. Bar galsak ýaşyňyz uzak bolsun, hiç jowalykdaky ibadat etip boljakmy? Jowalykdaky il ayak diýeniň etjekmi? Göz gulak diýeniň etjekmi? Etmeli hiç wagtda bir görünüp duran ýagda ýahym. Dünýä boýunça hi qarrylardan çürüm, ululungdan soňra bir bername barmy? Werzeşi bername, gülüşmeden çürüm goýulmasa başga bername ýok. İşte olsun, idarecatta olsun, karment bol, bir yerik bansam meni çıkaryalar kenara. Kudretin çatmayarsan diýerler. İbadatta da şeyledir da. Cewanlyk wagtynda "Ve men nu'ammirhu nunakkisu fil halq." Allah Taala aýdýar. Ulullugyňça ejidlersin. Bir mahnasy näme boldy? Ömrüni awala günäň ýydini geçirmeliler. Adam ýalňyşar, günäň ýydini geçirmer. Ýene bir mahnasy, ömrüni bir jaýyň ýydini geçirmesin. Bir wagtça işlek kesip birin ne bolsa hesaplyca bir işin ýydini ömrüni geçirmesin. Namazyna, ikilenji wurrun 5 sütüne gaýym dursun. Din İslamyň 5 sütüni, iman kelimesi. 5 wagt namazy. Ramazan aýy gelýär, Ramazan aýy arazasy. Makam gaýym dursun. Malynyň zakaty o güýji ýetse hac etmek. Farz hacı. 5 diniň sütüne gaýym dursun. Ikilenji manada bi. Üçüncü manasy. Öwde tomsil ya ta'tilat gelýär. Her kimiň ta'tilatda fikri ya tefrih etjek. Halalcak tefrih nuşu jany bolsun. Ya da işe gitjek. Allah halal ırsgal bereket bersin. Emma oglanjyklaryň gamynda bolun. Tomus oglanjyklary okutmaň pikirinde bolun. Mahallangda, owaňda, mescidinde, şäherinde, şu mescidinde oglanjyklary tomus okutýan oglanjyklaryň bernamasy barmy ýokmy? Bilmenşik bolma, bilenşik bol. Eşmenşik bolma, eştenşik bol. Musulmançylyk bilmenşik bolmak däl. Musulmançylyk bilenşik bolmaly. Öýünni lafror herkim öýünni gürlerdi. Batyr savaşda bellidir diye Mahtumul İşan. Mirde amal olmalı, iş etmeli, iş bitirmeli. Bir näme bolly? Üçüncüsü, oglanjyklaryň işte tomuz ta'tilatyny mescidin gör. Heýetümen bilen görürüňet. Han ahwyn molly kim gelýärdi? Han okutmanyda ýawraglan kim madi? Hazines kimdenni? Kim berýär şondy? Oja çykylýarmy kenarady? İşine berip gelip bir okutjak bolsa oň harjyny çykaraýlyňdy. O okusundy. O wezifesi bolsa zindagisi bardyr di. Bilmenşik bolma, öz zindigiň pikir et näjire. Dördüncü wurrun ýene mübarek Ramazan aýy gelýär. Fakirler gözlemek. Ötün ýyl bir benki ýagy bereniň pikirini gözüňe alma. Ya aýda, ya fasille. Hi bolmasa her Ramazan aýy bilen gurbanlykda. Ya şoglanlar, hac edeler. Ömür fursat baqa iş etmeli. Amal etmeli. Mirde amal olmalı. Mehtaç adamlara yetişmek. Meriz gözleyenlere kuvatlaşmak. Merizlerin özünü kuvatlaşmak ve fakirleri halini sorattırmak. Zindigiye yetişmeyen başagaylık bilin, bir dün görse kavrın içinde yatan bolamayın. Zindigiye yetişmeyen nus, bir dün görse kavrın içinde yatanlar. Bir dün görse ya kavrın içinde yatanlar, ya bir dün görse taş sakkalı ağıranlar. Ömür geçendir. O da bir zamanın ömrü. Anrın mərin gözleyen görsen 10 yıl geçiptir. 5 yıl öncesi bununla edip 11 misal aydeyin hemmesini işirsin.
Beşincisi. Ey yaşoğullar. Etinizin, fünkunuzun, kanınızın terbiyetini köni Türkmen yaşoğulların pikirine salın. Ne barada? Kefin idinli gezmesizlik barada. Mert bolun. Allah Teala kep iderlamanı söyleyenlerdir. Falan ineme dedi. Falan zinana neme diptir? Falan ahuna şey diptir. O falan ahun on cevabında neme diptir? Huday söymeye şunu. El qile vel qal. Allah milletin kefin iderlamanı söymeye. Kep innemesizlikte mert bol. Hususen mescidin cemaatları. İkinliğin mescid gurrun cay olmalı ki. Gurrun cay olmalı. Hayır gurrun. Ağzı birlik gurrun. Muhabbet gurrun. İttihat gurrun. Süycülük gurrun. Kur'an-ı Kerim gurrun. Allah-u Zülcelal'ın gurrun. Resulullah'ın gurrun. Işk-ı muhabbet gurrun. Ne deyip mescidin eyvanı ağzalı yer olmalı. Ne deyip müşmelikler saçağın maşı onun bunun gurrunu olmalı. Yine de diyen ya şoğlarlar. Hamana sen bir merekede otayım ya saçağın başında silerlikte, ağzaçarlıkta, mescidin eyvanında, bağlarında sana bir kefaydılık duya müşmelikte ay ne edecek onun bunun gurrunu o eyliğin şu gurrunu diye. Şeytsin Allah'ın yanına aziz olursun. Kefi innemesizlik, kefi idarlamasızlık, ömrün kefin idinine geçirmesizlik. Neticesiz peydasız da. Erkege gelişeyenlerdir. Müslüman zinanak da gelişeyenlerdir. Erk adama gelişeyenlerdir. Bir sadaka varanda bir saat bikar oti elin kursoğuna tutup fakat merdumun kefinesin. Fakat onun bunun sözünü keplesin. Peydasız vurun. Erk adama gelişeyenlerdir. Erk adama gelişeyenlerdir. Erk adama gelişeyenlerdir. Zinanak gelişmeye Müslümana erk adama hususen gelişeyenlerdir. Şimdi bir misal aydıp vereyim, şu misal hemmesini üşürsün ve şunun ben tamam edeyim. Tarihte bir mert cavan geçiptir. Makam Emirul Müminin, Eşşabul Adil, El-Allametul Müctehid, El-Zahidul Raşid, Ömer'u Thani. Kan ağdalanır şu minberden. İkilinci Ömer deyip, Ömer ibn Abdülaziz deyip. Ey cemaatler neçe yaşında dünyadan geçiptir şu? Ey yaşı olurlar. Ey mollacarlar. Ömer ibn Abdülaziz neçe yaşında dünyadan geçiptir? Makam günah akşam ulamaları uyuşurup oturuyanmıştık bana nasihat edin deyip. Sadacaysak kişicik yaşı olurlar da düşünür yani hemen padişahmıştık da. Günah akşam ulamaları uyuşuruyanmıştık. Odalla geçenlerimin gurrunu. Hani nasihat aydın diyenmiştik. Ol ulamalarda nasihat aydıp tuqa, men ikisinden yaşaqıp Allah'ın zikredi oturuyanmıştık. 39 yaşında dünyadan geçiptir. Alam gurrunun aydarın. Tarihte ona 40 yaşında deyip aydiyar. Taqat nefsi ilel cennet. Sadalıkta diyen yaş oğullar kişiçikli de düşünür yani. Padişah oğlum deyiptir. Nefsim cenneti hevesetti deyiptir. فقد روي أنهم وعدوا خادمه ب1000 دينار بسقي عمر الثاني رضي الله تعالى عنه السمة. عمر çaysuni eltyen, naharın eltyen bir hizmetkarı varmıştık. Şu hizmetkarın kenarına çıkıptırlar. 4 kilo yarım altın vereyiptirler. Mün misal kızıl vereyiptirler. Şun suuna zehir koştu şunu öldür deyiptirler. 4 kilo yarım altın kızıl olyer. Tala olyer. Şun çaysuni naharına zehir koş deyiptirler. Sem koş deyiptirler. Pula dünya allanıp bolya deyiptir. Mün misal altın alıptır. فقذف الخادم في الشراب السم ثم قدمه إلى الخليفة فشربه. Mün misal tala alıp ohum naharına ya içkisine, suyuna, ya süydüne, ya çayına, ya her neymiş bolsun şunu zehir atıp su verende şunu uzatıp veriptir. Olyan Ömer ibn Abdülaziz onu içiptir. فحس به منذ أن وقع في بطنه. İçine baranını biliptir. Bana zehir verdin sen niptir. فقال لغلامه ويحك ما حملك على أن تسقيني السمة. نما دي ما زهر ويدون سن نهار شاي ما تبتر. قال 1000 دينار أعطيتها. ما 4 kilo yarım altın verdiler. Şunu etsen sana bereyli deyiptirler. Allah'ım mı deyiptir? Allah'ım deyiptir. Getir deyiptir. İnni ol hadım
basın ölür bilmerim kadiptir da. Ama ol ölecek ve dünyadan da geçecek. Mün misalını getiriptir. فَأَلْقَاهَا فِي بَيْتِ الْمَالِ Müslümanlığın hayrına gitsin bular deyiptir. وَقَالَ اِذْهَبْ حَيْثُ لَا يَرَاكَ أَحَدٍ Basımrak kaçtı seni öldürürler. Adam görmeyecek yerine uğra basımrak deyiptir. Öyünni lafırır her kim? Batır savaşta bellidir. Sen damağını çalarlar deyiptir. Basımrak kaçtı adam görmeyecek yerine. Bütün Müslümanlığın üstünden hüküm edivati. Neçe yaşında? 39 yaşındaki mert cavan oğlan. İnni biliptir ki o zehir çıkarttı olacak der. O şunun meninde dünyadan geçer. Tarikat cüz'in nis derbi işra. Afkan de daret tenehi işra. Allah'ın söyleyen zadi. Allah Teala'nın nurunun eteğine. Allah Zülcelal'ın ışkının ve muhabbetinin eteğine. Sın hudayılık insan ödünü ne mukaddimesin. İnsan millik etmesin. İnsan Allah'ın razıçılığını tatacak bolsun. Yanından hizmet etyen bir kişicik oğlancık mamıştık. Kişicik oğlancık da olsa näme düşünýänmişdik. 12 yaşında ya kız olan ya erkek olan. Bir gün yelfidip duranmıştık da kızgın havada. Ama bir Ömer ibn Abdülaziz de suyunup yatanmıştık. Üstündeki yelfidip duranmıştık da hizmetkarmıştı. Ama o kiçiňräk bolsa yatıp kalıptır yelfidip duruşunu. Onu turakanı elinden alıp Oryan padişahın özü onu yelfitmene durupdur. Rahat yatsın deyip. Onun içili sonrak vakt geçenlerde oyanıptır yankı, oyanını görse yankı padişah onu yelfidi oti. Kelin kellesini tutup yığırıptır. Vay meni bakışla bir näme vurmalı deyip. Elin kellene vurma deyiptir. Sen ne bir Allah Teala'nın bendesi, men ne bir Allah Teala'nın bendesi. Sana da sogap gerek, bana da sogap gerek. Men hiç adım kemelmedi deyiptir, sana yelfidenim menen deyiptir. Önkü padişah men deyiptir. Önkü adam men deyiptir, kemelen yerim yok ki deyiptir. Nämen kemelli deyiptir. Önkü halife men deyiptir. Önkü ikilenci Ömer men deyiptir. Yaşlık vaktına, cevallık vaktına fırsat baka, emniyet baka, parahatçılık baka, dinin dünyanın üstünde yöret baka, yankı 4-5 zadaydırlı, inşallah mekam kaimdir, doğru bariyanın cennetin yolu olur.